Türkmenistanyň raýatlary türk wizasyny almak üçin mundan beýlek ýene goşmaça dokument tapşyrmaly bolarlar. Türk wizasyny almak üçin talap edilen resmi namalaryň tanybyna notarius tarapyndan tasdiklanan radylyk deklarasiýasy goşuldy. Täze talap şu ýylyň 3-nji ýanwaryndan güýje girer. Bu barada 2-nji ýanwarda ýarym resmi neşir Arzu News Türk Wiza merkezine salgylanyp habar berdi. 2023-nji ýylyň 3-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistanyň raýatlary türk wizasyny almak üçin Türkiýe Respublikasynyň Aşgabatdaky elçihanatynyň wiza merkezine ýüz tutanda notarius tarapyndan tasdiklanan radylyk deklarasiýasyny tapşyrmaly diýilip habarda edilýär. Talep edilen dokument barada jekmejek düşündürüş ýok. Türk Wiza merkeziniň web sahypasyndaky habarda täze talabyň girdilenligi barada maglumat berilýär, ýöne görkezilen salgyda goşmaça maglumat we deklarasiýanyň teksti tapdyrmaýar. Ýurtlaryň arasynda wiza düzgüni 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda girdildi. 3-nji sentýabrda Türkmenistanyň hökümeti öz raýatlary üçin wiza düzgünini girdmek haýyşy bilen türk tarapyna ýüz tutdy. 13-nji sentýabrda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan 15 ýyldan gowrak wagtlap saklanan türkmen raýatlary üçin wizasyz rejimi ýatyrmak barada karara gol çekdi. Ondan öň Türkmenistanyň raýatlary täýatçylyk maksady bilen Türkiýede 30 güneçenli galyp bildiler. Arzu News nesriniň maglumatynda berilýänçä wiza rejimi girdilenden soň Aşgabatda işe başlan Türk Wiza merkezinde Türkmenistanyň raýatlary üçin bir gezeklik täýatçylyk wizasy $60, köp gezeklik wiza $190 durýar. Ondan öň Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkiýeye gitmek üçin adam başyna umumy çykdyjylaryň $1000 geçenligini habar berdi. Bu hasap wiza, uçar bileti we hatda para ýaly çykdyjylary öz üçin alýar. Hususan noýabrda $440 duran uçar biletiniň resmi bahasyna ortaça hasapdan $200 möçberli para hem goşuldy. Wizany almak bilen bagly çykdyjylar $250 geçdi. Galandary Türkmenistanyň döwlet edaralaryndan alynýan zerur şahadatnamalaryň we koronavirus testleriniň bahasyndan düzüldi. Wiza rejiminiň girdilmegi koronavirus pandemiýasy zerarly 2 ýyldan gowrak wagtlap ýurtlaryň arasynda tasvip bolmadyk seýahat mümkinçiliginden düýbünden mahrum bolan türkmen raýatlarynyň ýagdaýyny hasym çylsyrymlaşdyrdy.